Dinleyene birini. يقول الرباطي صحبت الرازي فقال علي أن تكون أنت الأمير أمنه. Tarihte bir adam aydiyar, Razi diyen bir alim, bir veliyullah vardı. O köplerçe öz bernamesi olovadan olova dervişmiştik da. Hazreti Zünnun-i Misri yani. Hem alimmiştik, kendi dünyanın bernamesi bilen demiştik. O yurttan o yurt piyade gidiveriyenmiştik. Bir gün men şoňa yoldaş boldum, ikijigimiz uğratık diye. Hamany gümmetten inçe uruna barýança. Bir gün şoňa yoldaş boldum, ikijigimiz bile gitme bolduk diye. Uğrajak bolamyzdy aýtdy diye. Ikimiz yoldaş ta inçe uruna barýança. Hawa onu Peygamberimiz tapşyrdy, bir musafira tegseniz biriňiz emir iş ýürýän baş bolun. Başkası şoň diýennetýän bolsun. Täýýorly dil kep dürewi bolup dawa bolmaz ýaly. Oham dost diýipdir. Sen emir boljakmy, men emir bolaymy diýipdir. Bir ikijigi haýoksa. Oham bil adam näme diýe? Elbette sen emir diýdim diýe. Ikimiziň içinde baş sen diýdim diýe. Hop boldy diýdi. Baş menmi hawa? Kiýsan agdyny açdy diýe. Kiýsan agdyny açdym diýe. Hem öz goşuny içine oklady, hem men goşumy içime oklady. Arkama ýükledi diýe. Oham can dostum sen emir, men sen hizmetkarym diýdim diýe. Men emir bolsam kefimi ýerde goýma, arkama ýükler diýdi. Bak can dostum bolmaýa diýdim diýe. Sen özüň boýnalyň meni emir etdiň, arkama ýükle diýipdir. Arkasyna ýükledi we men utançly bolup ogradym diýe. Yolla yağın yağdı diye. Dinlen bir nurlu kefil. فقلت له آتني فقال ألست قلت أنت الأمير فعليك الطاعة. Yolla hey aydardım. Ey bersene meni götürayım na diyerdim. Onu sen necir adam meni emir ettin, men kefimden çıkma diyerdi. Nagat kovadım bula. Ne beyle bula kovadım. Ne beyle bula kovadım. Ne beyle bula kovadım. İzin dinle hadir bir arada bir hayır dua edeyli. Hudaya şükürjüňleň hormatyna biziň iýilgünimiziň içinde de gow adamlar dörep dursun. Yolla yağın yağdı diye. Fevakafa aleyye ve aleyhi kasa. Bir doğanı vadi, mata bir parça doğanı vadi, yolla yağın yağdı diye. Otur diye. Diyenim oturdum diye. Üstümde avanyp durdu, yağın nuryança sana yağın nämesin diye. Can olsun beytme men utan bir yere girdim. Sen ne emirin diýennetmeýän diýdi. Ve ana jalis yemna'u anni'l matar. Fakuntu aqulu fi nefsi ya leytani mittu. Hudaya ölüp diýinsedim diýdim diye men etip beren ýakşylygyndan diýdim diye. Yere girip barýandy. Maňa ýagyn diýenýänçe üstüňde durjak diýip saklady diye. Doğanyň eteginde saklady diye. Sana ýagyn nerjik gelmen diýdi. Velilik makamyna bak, velilik makamına kadam atan bular. Yine bizde fakat sözlerlerde söz anlatacak. Kadam atarlar bular. Hay meydana girip amal ederlerdi. Hay meydana girip amal eder. İkicilemiştik. Oğrayın edeni işi. Tarihte yalfırlaptı. Bari yalfırlamasın. Fereştelerin nazarına yalfırlaptı. Ama mahşer meydanına yalfırlayacak. Mahşer meydanına hala yalfırlayacak. Yine bana diýerler adamın yürek nuri ve yürek gowlugy ve insany Allah'ın ýanyna aziz etýän. Gurrunma tökönýän bir dagy bir gysgaja bir almaýdyň. Ýa-ni Hazrat Sa'd ayak ýalaňaç ýürük gelýär, köwüş elini alyp diýdik. Bir wagt soňram dinleýänler zihnine sorag gelse jogap diýip aýtjak bolýan. Ýa-ni diýdik dehret kılıp gelýär, ayak ýalaňaç iki köwüşini sol eline alyp gelýär. Ýani nämeşi? Awelina jemaatlar olar şu düzlü, dağlık, defelik, çägelik qum diýanyň arasynda zat. Hemmemiz bilýäs. Qum nejis däl. Biz qumdan halk bolmanlarsmy? Bula bir gurrun. Biri de kendi nanalar vardır. Kendi erkadi, kendi meýin bir neçe. Suwa waswas. Suwa yuwun. Ya özlerinin bedenini namaza mıdam şekli şeytan rahat bulur maskharet diye.
suwun maşynnati, ýa namazy öwürläpdi. Sadece haklaýdyň eşitdirin şolara. Şo waswasy kesmek ýoly, aňsat ýoly şu düze çyksa, düz ýerde, gumluk ýerde ayak ýalaňaç ýörisin. Soňra da aýagyny ýuwmasyn. Bir 2 dagyga, 3 minut, bir 4-5 dagyga bir ayak ýalaňaç ýörisin. Oşoň menen namaz okuysun. Düz ýerde ayak ýalaňaç ýörýäniň menen aýagyň nejis bolýar. Ýok. Ayak ýalaňaç şo jürek bir gumly ýerde ayak ýalaňaç ýörýäň, şeytanyň paltas daşy degýär. Bedeniňden vesvese, ýuwullyk, şeklik aýrylýandyr. Bir arasda gumly ýerde, ýa bir daşly ýerde, hulasy öz halyny öz gözler. Bir arasda ýerde ayak ýalaňaç ýörýärmi, bir maşyna gidip gelýänçe, bir nahar atarýança, namazly galýança, aňlyk bäri gitýänçe ayak ýalaňaç gidip gelseň, gelinne de ayağım gumbollu dip ýene ayağını yuwamasyn. Şo düşüne şoň men namaz okuysun. Adamyň bedeninden waswasçylyk aýrylýandyr. Allah Taala siziň dünýäňiz, ahiretiňiz abad etsin. Mahşer meydanında şu büyük insanlar bilen, Hazreti Sa'd ýaly adamlar bilen, mehabbet bilen gollaşmak, içerliňiz bilen, dostluğunuz bilen, dinleýärler bilen nasip etsin. Aziz vatanymyzda amallyk ýörep, nigmet ýörep, Kur'an, sünnet, ak mezhebimiz mudam ýörep dursun. Bir alham 3 kul huvallahu okyň, ötellüň ruhuny bagş edip ilün musulmanlar we watanyny doga edersin.